Yan habarlardan belläp geçişmediýäli Owensanyň paýtagty Kabulda ýüzlerçe protestçi adamlaryň köpçüligi tarapyndan Gurhan kitabynyň nusgasyny otlamakda aýplanyp öldürilen dinan üçin adalaty sorap ýürüş geçirdi. Bu barada kardeşim Gödeliň berjek has giňişlik maglumatyny dinläliň. 23 martda ýüzlerçe adam Owganystanyň paýtagtynda ýürüş geçirip, Gurhany otlamakda guman edilip köpçüligiň öňünde öldürilen zenany sütemeden sebäpkärleri jogapkärçilige çekmegi talap etdiler. Dini mektebiň okuwçysy bolan Farhunda ady bilen tanalýan 27 ýaşly zenan 19 martda Kabulyň meşhur mesçidiniň öňünde üýşen adamlar tarapyndan ýenjilip öldürildi. Ýani onuň jesedi oda berildi we Kabul deriýasyna zyňyldy. Owganystanyň Içeri işler ministrliginiň ýokary derejeleri etmesi Muhammad Zakir Zinanyň Gurhany otlandygy barada öňe sürilýän çaklamalary tasdiklap biljek subutnamalaryň ýokdugyny aýtdy. Munyň ýa-ni Içeri işler ministri Nurul Haq Ulumi Zinana garşy aýplamalaryň tutuşlugyna näme dogrudygyny aýtdy. Farhunda diýinçi gyzdy, onuň Gurhanyň otlamagyna gatnaşygy ýok, ol beýguna diýip Ulumi aýtdy. Kabulda protestçiler mesçidiň daşyndaky ýoly böwetlediler we derýanyň kenaryndan geçýän ýoldan, ýagny Farhunda garşy hüjümüň başlanan ýerinden onuň jesediniň otlanan ýerine çenli ýörep geçdiler. Zinanlaryň en çemesi Farhundanyň gana bulaşan ýüzüni çekillendirýän maskalary giyip çykdylar. Bu surat sosial mediada giňden ýaýrapdy. Ýürüşe gatnaşan Malina Arkavan hiç bir anyk esas bolmazdan Merikanyň adama topulup onu öldürmeginiň özüni hukuk duranlygyny aýtdy. Ma döwlet mehaýym az tarafyka Kabul mehaýym ki çera ýa Biz hökümetden we polisiýadan şeýle wakanyň näme üçin bolanlygyny soraýarys we biz ony goramak we adalaty talap etmek üçin bu ýere geldik diýip Maliha sözüniň üstüne getirdi. Yine bir protestçi Zohrullah Rahmani men şeýle ganhor wakany berk tanqid edýärin we ony wahşyçylyk hem ahlaksyzlyk diýip adlandyrýaryn diýdi. این همه را با شدیدترین الفاظ محکوم میکنم و این همه را غیر انسانی و غیر اخلاقی میدانم. Farhunda 22 martda Kabulda jaýlandy. Onuň tabydyna jaýlanan ýerine aýallaryň hak hukuklaryny goraýjy aktivistler alyp bardy. Owganystanyň prezidenti Ashraf Ghani Farhundanyň öldürilmegini nejiz hüjüm diýip adlandyrdy we derňew geçirmegi tapşyrdy. Polisiýa Farhundanyň ölümine gatnaşykda 13 adamy tutsak edenligini habar berdi. Aktivistler has köp demonstrasiýalary geçirjekdigini aýdýarlar we jemgyýetiň dürli gatlyklaryndaki aýallaryň hukuklaryny kepil geçmek we olary zorlukdan goramak üçin häkimetlere basyşlary güýçlendirmegi planlaşdyrýanlygyny ma'lum edýärler. Gurhany otlamak bilen bagly aýplamalar Owganystanda öň hem zorluklary tutaşdyrypdy. Kardeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanda Nowruz bayramy münasibetli dürli çäreler geçirildi. Aşgabatyň Ilham seýliýahynda hem de Türkmenistanyň döwlet sirkiniň öňündäki meýdançada geçirilen çäreler olaryň diňe käbirleri. Nowruz bayramçylygy münasibetli geçirilen esasy çäreleriň ýeni biri Ahal ýaýlasy adly çäre bolup, bu çäre Ahal bilen Mary awtoýolunyň uğrundaky baýrlykda geçirildi. Ençeme ýyl bäri bellenip gelýän bu çäre döwlet edara kärhanalary işgärleriniň, ýokary kujaýyň studentlarynyň mejburi gatnaşdyrylanyny aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde Ahal ýaýlasy atly bu çäre öz islegi bilen barmak isleýän ýaşaýjylaryň bolsa käbir kynçylyklar bilen ýüzeýi dolandygy bellenýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Turwanyň berjek maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň Nowruz bayramy bellenýär. Adatçy bu bayramçylygyň esasy bayramçylyk çäresi Aşgabatdan 20 kilometr töwerek uzaklykda ýerleşýän Ahal ýaýlasy diýilip adlandyrylýan giň meýdanyna geçirilýär. Şenbe günü hem bu ýerde agoýlar dikilip ölborçly türkmen owas döredi. Bayramçylyk konsertlary, folklor çykyşlary we etnografik sergiler gurnaldy. Şäherä gatnaşýanlaryň arasynda bu ýere mejburi ýagdaýda getirilen ýokary hujaýlarynyň taýyplaryny we döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerini görmek bolýardy. Şol bir wagtda bayramçylyga öz islegilen baran türkmen sanlary hem bardy.
öz isleği boýunça bu şähere barmak isleýän adamlar üçin paýtagtdan bu ýere gatnaýan ýörüte 75-nji marşrut nomerli awtobus gatnaw ýoly goýuldy. Bu awtobus marşrutynyň ýoly goýulan da barda ilaty öňünden bildiriş berilmän soň paýtagtlaryň köpsi ondan bihabardylar. Şol bir wagtda gürrüňe diýen awtobusda ýa-da öz hususy transport bilen ýaýla barmakçy bolanlar bayramçylyk bolýan ýere gönümel baryp bilmeýärdiler. Olar şäheräniň geçirilýän ýerinden takminan 1 kilometr uzaklykda Aşgabat mar ýoluna düşüp ýol ýoda ýok ýerden ýörep bayramçylyk geçirilýän ýere barmalydylar. Şenbe günü bayırların üstü bilen bayramçılığa tarap ýörep barýan eli çağaly, çağa arabajykly ýaşlar da garlary siňnasa bolýardy. Şol bir wagtda illeşleriniň arasynda ulogy geçirilmän ýolda saklanyp şol sebäpden bayramçılığa baryp bilmän ýygyna dolanýanlar hem bardy. Beýle boljakdygyny bilen bolsam gelmezdim. Çağlar kösäp näme bu bayramçylyk diýip paýtagtly 45 ýaşlaryň Şamrat aýdýar. Şamrat hem beýleki ýönükli adamlar ýaly bu bayramçylyga gatnaşmak üçin 3 sagat we aýal bilen 2 kilometr olan ýoly piýada ýörep geçen illeşlerimiziň biri. Dogrusu bayramçylyk geçirilýän ýere barýan ýol ýok hem däl. 2 gapdaly dürli renkli baýdaklar bilen bedelen ýürüýte ýoluň bardyna garamazdan ol ýapykdy. Bu ýolu adamlar goý bermän, gorap saklayan hukuk goraýjy organlaryň işgärleri, resmi adamlar şäherden ýyllaryny gaýdýan şara bu ýoluň açylmajakdygyny duýdurýardylar. Bundan başga da bayramçylygy Brönen Türkmen owasynyň özü gün ortaňa şen ýapykdy. Bu ýere goýulaşan adamlara ýaşullar bar, entek ýapyk diýip howpsuzlyk gullanyň raýat egneşigindäki işgärler duýdurýardylar. Howpsuzlyk gullaklarynyň işgärleriniň ýaşullar diýen resmileri vice-premierlerden, ministrlerden we daşa ýurt diplomatik missiýalaryň wekillerinden owarat adamlardy. Olar bu şäherden gaýdýan şara ýaýla barýan esasy gatnaw ýoly açylmady. Ol ýol diňe gün ortaňda açyldy. Şondan soň adamlar bu bayramçylykdan gaýdyp başladylar. Bu ýerden adamlar alyp gaýtmaga gelen awtobuslaryň köpsiniň haýsada bolsa bir edaranyň ýa-da ýokary hujaýynyň sargydy boýunça gelenliginden çen tutup aýsak, bu bayramçylyğa gelenler esasan ýyl içinde çäherçiler diýip atlandyrylýan mejburi gatnaşýanlardan we tomoşaçylardan ibaratdy. Türkmenistanyň Nowruz bayramy geçen asyryň 90-njy ýyllarynyň başynda Sowet Soýuty aragan soň giň bellenip başlandy. Resmi taýdan ýurdun bayramçylyk kalendaryna goşulan bu bayramçylyk mart aýynyň 20-22-sinde milli bayramçylyk hökmünde bellenýär. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Nowruz temasynyň daşlaşmazdan öň gepleşigimiziň şu böleginde Täjikistanyň Hatlon welaýatynyň Jyllyköl etrafynda ýaşaýan Täjikistanly türkmenleriň öz türkmensanly illeşlerine uğradan Nowruz gutlawlaryny size ýetirmekçi. Gürüňkü diýen sebitde Täjik mollim bolup işleýän Enargul Temurowa öz gutlawyna şeýle diýär. Benim ahli Türkmenistanly illeşlerim emmesini etip gelýän Nowruz bayramyny ahli türkmenleriň adyndan gylgyn we mähirli gutlaýar. Ulara uzak ömür, can, saglyk, hemişe şular ýanak bayramlar belläp geçeli. Biz Türkmenistanyň ahli däpdi suwlaryny mydamy ulanyp gelýär. Bundan beýle ulanyp ahliňe de gowluk arzu edýär. Täjikstanly türkmenleriň Nowruz gutlawlaryny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, eferde giden maglumatlarymyz ýa-da beýleki meseleler boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň medeniýet e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Türkmenistanda 21-nji martda ýagny şenbe güni ähli halk ýogary esasynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda köpçülikliň baý ekmek kampaniýasy başlandy. Resmi medeniýetde aýdylmagyna görä 2015-nji ýylda paýtagtda we onuň töwereginde welaýatlarda 3 million diýip agaç nahalyny oturtmak gödüňine tutulýar. Şol bir wagtyň özünde Nowruz bayramy münasibetli ýurtda resmi taýdan 3 gün dynç güni diýilip elan edilendigine garamazdan baý ekmek kampaniýasyna käbir döwlet edara kärhanalarynın işgärleriniň, käbir ýokary jaýynyň talipleriniň mejburi gatnaşdyrylýandygy habar berilýär. Kärdeşim Gödel bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly synçy we ýadyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy.
Aman Murad ağa, şol Türkmenistanda bağ ekmek boýunça kampaniýanyň 280 000den gowrak adamyň gatnaşmagynda geçirilenligi habar berilýär. Bu çäre Nowruz bilen bagly resmi dinç günlerine gawat geldi. Adamlar bağ ekmek üçin meýletin çykdylarmy ýa-da bu resmi derejede guramalaşdyrylan bir çäre boldymy? Türkmenistan'da ağaç naharlarını oturtmanın bir aylygyny enseme wagtlar dowam edýär. Şu yerde bellemeli bir ýagdaý bar. Inni Türkmenistan'da ýoň bolan şeýle bir ýagdaý bar. Ol meselen Balkan welaýatyny şonur ýygnamak bolsun ýa Ahal welaýatyny paýta ýygmak bolsun. Ine bu zatlara edil hasabatda görkezilýän adamlar gatnaşan okdy. Eýsem adamlar özüne derek gullukçylar tutýarlar. Edara kärhananyň okuwzaýynyň işgärlerinden, studentlerden belli bir mukdardaky pul ýygnanylýar. Hem de şol pulo gullukçy yapyp şolara öz ekmeli oturtmaly yerlerine ağaç naharlaryny oturtdurýarlar. Aman Murad ağa, şol ağaç ekmek kampaniýasyna meýletin çykýanlarym barmy? Meýletin niwaýdylýar, ýöne aslynda welin öňünden ýörüýte işlenip düzülen plan karar esasında geçirilýär. Meselem haýsy edara kärhananyň okuwzaýynyň nirede bağ oturtmaly, bular öňünden kesiplenýär. Hem de şol edara kärhanalaryň yerleşýän etrap şäherleri boýunça ýörüýte gorkezmeler berilýär. Onu edara kärhanalaryň ýol başçylary ýa-da medenaň bilim edaralarynyň ýol başçylary tarapyndan şol talap ýerine ýetirilýär. Meýletin çykyp ekaýynýände de oňa mümkinçilik ýok. Meselem aýdaly, men özüm baryp bir ýerde meýletin bağ ekmek bolsam, men düzgünü bozýan adam bolýan, o ýerde bağ ekmek gadagan bolmam mümkin ýa bolmasa başga edara kärhana bağ ekmek üçin netlenen ýer bolup çykmagy mümkin. Meýletin bağ ekmek adamlar bardyr, welin öňe şolara mümkinçilik ýok. Oňa resmi ruhsat gerek. Aman Murad ağa, şo resmi ruhsat almagyň bir tertibi barmy? Şeýle mümkinçilik ýok. Men gyzyklanıp gördüm. Sebäbi kimdir bir bar paýş etdi, men bir bağ oturtjak zat diýseler, olara aýdylýan zat öňünden ýerler paýlanan ekilmeli, bağ ağaç naharlar oturtmaly uçastaklar belledilen. Şol üçin gaty ödedýän bolsaňyz, şo edara kärhanalaryň biriniň ýol başçynyň ýanyna bardan şolara goşulsaýyn diýen ýaly umum jogap berilýär. Bir ýerde ýekawara höwese ýol ýok. Aman Murad ağa, şo görkezme esasında geçirilýän çäre gatnaşmakdan boyun gaçyrýan adama näme garaşýar? Adamlarda şeýlerek bir duýgu kemara gelipdir. Şondan boyun gaçyrjak bolup duran adamy mene duşamak olar, ýokurdan berilýän görkezme tabin bolýar. Bir ýagdaý ikinjilerim ýanky diýenim bir edil adamyň özüniň ählisiniň meýdana çykyp işleme hukmanlarynda belli bir mukdardaky pul töleýärler. Ondan her kim bir 5 manadyň ýylyny duglanyp edara ýollaşdy bilen arawyz bolasy ýa-da işdeş ýollaşlaryndan faýdalanasy gelenok, ol özüniň içki protesini, içki garşylygyny öz ýanyna haklaýa gatyp ikisany işdeş ýollaşmagyň ýanyna zeýrenýär. Zatlar näme gerek diýen ýarak bir gurrun edýär. Ýöne diliň diýip mümkinçiligi bar. Başga ondan aňyrda mümkinçilik ýok. Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, resmi taýdan elan edilen dinç günlerine garamazdan käbir ýaşaýjylaryň mejburi bağ ekmeğe çykarylmagyna siz nähil araýarsyňyz? Siz bu mesele dogrusunda nähil tejribeleri baştan geçirýäňiz? Bu barada bize gurrun beriň, pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi baştan geçirýän tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Ýa hem belläp geçişimizi ýaly biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Gepleşigimizi Liwap welaýatynyň gelip gowşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Liwap welaýatynyň garaşsyzlyk etrawynyň käbir ýaşaýjylaryna geçen ýylyň maý aýynda mellek ýeriniň paýlanyp berilendigi we bu prosesiň häzirki wagtda hem dowam edýändigi habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde käbir ýaşaýjylar gumyň içinden berilen mellek ýerinde ýol, akarsuw, elektrik togy, gadiýaly ýaşaýyş we ekin meýdanlary üçin derur bolan şertleriň planda göz öňünde tutulandygyny, emma bularyň henide çenli ýoly
goýulmandygyny belliýärler. Bu barada garaşsyzlyk etrafyndan Daýhan Ereşuly Durdubaýew Adatlyk radiosynyň habarçysy Osman Halifa gurrun berdi. Geçen yılın başında devlet başkanı Lewap vilayetinin yaşayıcılarına mellek yerler için 10.000 hektara kolay yer bölüp vermek barada karar kabul etti. Geçen yıl mellek berip başladılar. Ol iş şu yılım devam ediyor. Adamlara mellek nireden beriliyer? Oba yaşayıcılarına verilen mellekler hemmesi gumdan, alan gumlardan, defelerden mellek bölüp veriyerler. Onu teyislemek, o yerden cay salmak, bu oba adamlar için en bir kıyınçılıklı yer. Mesele. Bulara teknika yok. Hususi teknika işletecek bolsaň narhy ýokary. Döwlet tarapyndan berilen kömek ýöne yeri ölçep berdi. Näl tegisleseň şonu ýalyn tegislep jaý saly bermeli. Onda şu mellek yerlerini tekizlep beren oklar mı? Tegislep beren oklar. Şonu ýaşaýjylar, mellek alanlar özleri hususi teknikalar tutup tegislede oturlar. Şu mellek tekizletmek için hususi teknika yerleri katı köp pul talep ediyor diýerler. Mysal üçin şu 10 sotukluk yer tekizletmek için 916 sotukluk yer tekizletmek için 1400-1500 manat talep ediyor diýerler. Şol dogrymy? Şol hakykatdan hem dogrudur. Halk näme etmeli? Daýhan gitmeli, jaý salmaly, tegizletmeli. Ýolbaşçylar bu zatları tegizletip bermek barada halkın islegini kanagatlanarlyk ýagdaýa eden ýoklar. Indi şu täze berilýän melleklere barmak üçin ýol meselesi näýdi? Barıp bolýarmy şolara? Ýol barmy? Häzirki döwürde kış mevsimi döwründe barıp bilýäňiz. Ýaz mevsimi döwründe bilmedim o ýer näle derejede geçmekligi onu bilem ýok. Sebäbi bum, ol guma hiç hili barar ýary ýol oňarylmady. Kıyınçılık ýagdaýda barylýar. Indi şu mellekleri suwarmak üçin akarsuw meselesi näýdi? Akarsuw meselesi ýok. Hali akarsuw meselesi geçirilen ýok. Bu barada hiç kim üns merkezinde ýok ýolbaşçylarymyň. Şol mellekleri elektrik toguny, tebii gaz, agyl suwuny çekmek barada bir alada barmy? Şo zatlary zerur bolan ilkinji nowatda zerur bolan o zatlar çekýärlermi şoňa? Ýöne planda bardır. Emma edilen iş yok. Elektrik togu şokumda yanına yakından geçer. Gaz hem yakından geçer. Emma şonu çekip bir näme salan şöyle jaý salan adamlara mümkünçilik döredip berilen yok. Tebii gazam yok ha? Tebii gazam çekilen yok. Ýöne plana girdilen. Täze melleklerden hususy ýaşaýyş jaýynyň guruluşyna girşenler barmy? Bar. Ýaşaýyş jaýlaryny salmak üçin aşagyny oňarışdyryp salyp başladylar. Guruluşyk materiallar bilen bagly ýagdaý näýdi? Olar bilen üçinçilik bir kanagatlanarlymy täze melleklerde? Ýöne şu mesele azrak gyrak. Guruluşyk materiallaryny Daýhan şol ýerden jaý salan adam özü gidip tap getirip guruşdurmasa ona hiç kili döwlet tarapyndan kömek berilen ýok. Habarçymyz Osman Halifaň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Habarlar günnälik gepleşigimizde goňşy Owansany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirgazyk Owansanyň Faryap welaýatyna 3 türkmen meýdan komandiriniň jan penasy bilen birlikde atylyp öldürilenligi habar berilýär. Amir Muhammed Aslam, Amir Fayzullah Han we Seyit Muhammed Emin komandir Faryap welaýatynyň Türkmenowan serhediniň golaýyna geçirilen dawaradan ýydyna gaýdyp barýan mahaly bu kuda ýatan näwelli ýaralylar tarapyndan oku tutulypdyr. Bu hüjüm barada Adatlyk radiosynyň Kawulla habarçysy Şamerdan Guly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganystanyň Faryap welaýatynda 3 meýdan komandiri atylyp öldürildi. Komandirleriň maşin sürüjüsi Fayzullah komandiriň bir jan penasy hem helak bolupdyr. Türkmen Geňeşiniň başlygy Hacı Mirza Muradyň aýdyşyça Erbaki atly yerli türkmen ýaralylarynyň komandiri Muhammed Kel Hacı ýaýlada ýaşullary mehman edipdir. Oňa Fayzullah komandir Emir Muhammed Aslam we Seyit Emin komandanam gatnaşypdyr. Dawaradan dolanyp gelýärka olaryň öňünden ýaralylar çykypdyr. Komandirleri oka tutupdyr. Kelajy diýip bir komandanymyz bar, bir mehmançylyk geçirjek üçin bular hem çagyrýar-da bir 300 nefer mehmançylyk bar ekeni. Şoňa bular barýarlar. Pes bular ýyzyna dönýärler. Fayzullah Han Amir Tayyip komandanlarymyzdan biregem Amir Tayyip Aslam Birem Dr. Seyit Emin. Bir motorwany bar ekeni, bilen bodyguardy bar ekeni Fayzullah Hanyň ýanynda, amma
Paydlahanyň bodyguardynda sala ýok eken hiç ýanynda. Soň ýolda şu Totahyl gelýär, şu ýerde munyň aldyndan yaragly adamlar gaýtaryp maşyny durup düşürýärler da. Paydlahanyň ýanynda maýda tüpeňçesem bolmaly bir yaragy. Amma o adam pyrsat bolan ýok. Şu ýerde soň bular başynam şehit etýärler. Bu waka Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda ýüz beripdir. Serhede golaý Uluswali Garamgora degişli bir meýdanlyk bar. Şu meýdanlykda şonuň gaýraşety Türkmenistan serhed. Şu meýdanlyga bular atlan şu meýdanlyga çykýarlar da. Şu ýaýla çykýarlar, şu meýdanlyk taşda çykýarlar. Ondan soň mana şöyle bolýar. Hüjumyň jogapkarçylygyny Taliban öz üstüne almady. Awganistanyň vice-prezidenti general dostum Nowruz bayramy münasibetli eden çykyşynda Faryab we Jowzjan welaýatynda İslam Döwleti adly toparyň agdalarynyň yerleşendigini aýtdy. Bu toparyň Demirgazyk Awganistana we Hamsalýanyny belläp geçdi. Daişin Merkezi Aziya Respublikalarına da hop habandyryp biljekdigini general dostum öňe sürdi. Türkmen komandirlerini İslam Döwleti adly toparyň jeňçileriniň öldüren bolmagynyň ahmallygyny Türkmen Geňeşiniň başlygy Haji Mirzamurat aýdýar. Mümkin bolbiler. Faryab welaýatynyň atraplarynda-dam, Jowzjan welaýatynyň atraplarynda-dam Serpul we köp ýerlerde şu zatlarym tapylan awal talipdiler, amma ol ak bayrag goýup hazır ol gara bayrag göterip hazır daýyş bolup otyrlar-da. Merkezi Aziýaly jahatçylaryň öz maşgala agdasy bilen Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetleşýän regionunda yerleşendigini yerli resmiler ma'lum edýär. Türkmen-Awgan serhediniň Awgan tarapynyň hem köp ýerinde türkmenler ýaşaýar. Awganistanyň Türkmenistana hop habanmagyna Awgan türkmenleriniň ýol bermejekdigini Haji Mirzamurat aýtdy. Bizler Türkmenler granitelerde yaşıyoruz. Kunduz welaýatyna degişli serhatda bizler Türkmenler var. Madar Şerif'te mesela Şordup Awkelder, Ýagarqyn Hamýap, Jowzjanda, Anxuybul Faryabda asasy serhatda bizler Türkmenler yaşıyoruz da. Daýyş ýa gara baýraklylar köşet ýörler özlerini şo serhatlary ýetirse. Çünki şondan tahdid edibiler soň bilen diýen pikirler bularda bar. Ýöne bizler Türkmenler düşünýär. Biz o merdime jaýan bermez, olara hemkarlyk etmez, olaryň mukabylyna durat näsip bolsa. Şonuň üçin Türkmenistan hopsuzlyk meselesi boýunça Awganistan bilen hyzmatdaşlyk etmelidir. Hususan Awgan türkmenler bilen Türkmenistan ýakyn ara gatnaşykda bolmalydyr diýip Türkmen Geňeşiniň başlygy aýdýar. Jaý alsa şöýerden özüni her kança amada edilseler o zaman Türkmenistany hoplandyrbylar Türkmenistany. Amma biz Türkmenler onu o mantykadan jaý bermez. Gerçi olar talaş etýärler ki jaý aljak bolup şu mantykalardan. Tapılan Türkmenler onlara yer vermediler. Eğer şu mantığa şolar cem bolsa, özünü qawy etse, özlerini musalla bolup her kança amada bolsa erte olar tahdid edýär Türkmenistany. Rawaby Türkmenistan bilen Awgan hökümetiniň köp mahkem bolup we istihbarat başlarında köp ikisi qawy işlemeklikli gerek. Hususan biz Awgan türkmenleri Türkmenistanlar bilen ýakyn ara gatnaşykda bolmamız gerek. We Türkmen hökümeti hem şu barada birazcık mutawajjih bolup we türkmenleri Awgantanda ýaşaýan türkmenler rawabytyny qawy etse, men pikirime ýaxşyrak bolam gelýär. Kawula habarçymyz Şamerdanguly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Türkmen-Awgan serhedi we onuň golaýynda bolup geçen wakalar barada Adatlyk radiosy ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Öz sypdyran maglumatlaryňyzy adathabar.com web sahypamyzda okap ol ýerde öz pikir araýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistanyň.info arkaly girip bolar. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günnelik programmamyzda hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragdaky studiodan men Sähra alyp berdim. Saatlar hareket etmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.